adamlaryň köňlüni aglamak üçin olara gowluk etmegiň ýeterlikdir salihçan. Beýle bolsa adamlaryň feýüsini gazanjak bolýan her kim elinden gelen gowluk etmegi ugruna çykaýmalyna şeýle-de. Ýöne muň ilkinji şerti köňülleri gowluga gönükdirmekdir salih. Gowluk edenin bu dünýäde gowlugy garaşmagyna näme hil garaýaňyz? Diňle salihçan. Her bir adamyň iki uny bardyr. Biri özüne degişligini, beýleki bolsa geljekki nesillere degişligindir. Eger bugunlaň haýyrda biri adamy kyn ýagdaýda goýsa, beýleki oň üçin Allah oňa goluny uzatjak gündir. Beýle bolsa her bir edilen ýagşylyk şoň ýaly bolan gaýdyp geler. Diňe belli bir wagt gerek bolýar-da. Ýagşylyklar we gowluklar diňe Allahyň radylygy üçin edilmelidir. Eden ýagşylygyna garşy bir zat minnet etmek, towassyzlaryň edýän düşnüksiz edimlerinden tapawdy ýokdur. Ýöne adam ogly gaty gowlukmaç. Dogry aýdýan, adam ogly gaty gowlukya. Sebäbi bu dünýäni diňe saglyk bilen pullany baratdyr öýtýärler. Ýöne göz açylan dana adamlar dünýäň bu panylygyna alanmazlar salih. Göz açylanlarym elmedama ýagşylygyň ýarany bolýarlar. Dogry aýdýan. Allahyň ruhsady bilen oň eden bu ýagşylyklary bu dünýädeki güllap başlar. Yer bu ýerde oň peýdasy näme? Söýgüde çäk, hikmetde ziýançylyk bolmaz salihçan. Allah islese özüne berer, islese çağazyna ýa agtyklaryna berer. Ýagşylyk gadyr bilmeleri edilse näme hili bor? Adam bir sebäp. Allah islese sebäbiň çägi bolmaz. Beýle bolsa onda bide ýene-de iş bar-da. Hawa, häziriň özünde. Dogon yumşak kağıt alayın, çekilsene. Alayın da alayın, getir. Sağ olun. Ağam. Gerekde. Ağam, yumşak kağıt alayın da. Haýyş etýän yumşak kağıt alayın. Ağam, okuw tölegim üçin alayın da yumşak kağıt. Gerek däl, maňa päsgel berme. Ağam gaýrat edin, akyz ýollaşyň bolsun. Okuw tölegim üçin gaýrat edin. Atenengden utanaň okmy? Sen köçä çykarypdyrlar. Ağam, ejem näte kakymam, maýyp başga çärem bolmasa näme deýin? Ýöne sen işiňi özüň kiçiltmän et. Allah rızkalyny getirer. Ol adam näme diýdi? Ay bir topar boş görüňler oňuny serme. Sen näme oturýarsyň? Yumşak kağıdlaň bar satylman galy. Ol aýal agşam janyň alar. Satyp bilemok. Satmaly bolar. Teret gadanyny saňa bermen bilip goý. Ejeme hasabyny özüň berersiň. O biziň ejemiz däl. Islesen bu öpüň oňa daýt. Hani tur düşeňe. Ýör iýdil ýöresene. Mine satyp bilemogo, al özüň sataýsana. Kerim doňjugum. Doňanymy kakdy, ana gol etdi. Ony tassana öldüripdi. İstap bolanok gerek. Bir ýerine bir zat bolaýsa. Oglum, sen näme ýaşyl ýanyny görmediňmi? Näme üçin özüň ýoluň ortarap Sen nokleýan? ýaşyl ýanma kaçdyň, tiýdirek polisiýany çagyr. Muň üçin jogap bermeli bolsun. Doganma bir zat bolaýsa. Hasahanaky deýilmi? Gerek däl men oňa. Bu yumşak kağıtlaryny hiç kim almaz. Ey Allah, sataşdym o. Al kağıdyň pulny. Soň gedek soraýan ýagdaýyň gowy? Hawa gowy. Oňa diýdimmi? Ýer ona gideli. Men näme üçin beýtdiň? Çyndan bir zat bolaýsa näçek? Teret, jalbarmam ýertirli, hiç zat bolmazdy. O maşinam düzgün boldy. Maňa sag bolsun aýt. Agşam öýenemizden taýyk ýemekden gutulluň.
bir zat tapýan. Senin bizar boldum, bizar. Şu jalbaryň näçe durýanyny bilýärmi? Ýene täzetini alar öýtme. Menden han taban bolma. Gaş geçdinni. Men özüme palto da alyp bilemok. Köçede döňdüm. Hani? Hey, bir zatlar kazandyňmy? Kazandy. Bersene puluňy. Berekella çetin. Sen bolmadyk bolsaň günümüz kyn bolardy. Maňa beýdip tinkäňi dikme. İşlemeli bolarsyňyz. Teret, kelle soqurýaly öýmüdem ýok. Bu ýer näme? Maňa gep gaýtarma. Öýesi bilen gürleşdim. Eger biraz pul tüýşürip bilsek, bize ardan satjak diýe. Pul ýygnamaly. Ýöne men okuw dedim gelýär. Ey Hudaý, näme? Men därretjek bolýam, okuw gidere pulun mamy? Kakama mişleýär, olam getirýär. Oň özüne nepi degen ok, sen onu bilen ok. Kakaň ýene bir näçe ýyldan ýöremekden galar. Eýem elem hissat tutup bilen ok. Kakama hissat bolmaz. Bejerip bilseň hawa bolmaz, ýöne onça pul nirden aljak? Kerim, näme bol oglum? Oňa näme boldy? Näme bolar öýdýäň? Ýene lälik tren bolýa. Bar, dogonga gözgülok bol. Näme üçin beýtýäň läli? İşletip çağlar okudyny malqarlyk, şonda da Şonda da diýme maňa, şonda da diýme. Ýagdaýyňy görüň okmy, zordan ýörüýäň. Ertir burun düşe waglanyp galsaň nämedir? Bu çağalar ýekwe meklemelimi? Bir tarapdan jaý haky, bir ýanan güderan. Bolmany şuly bir satyn alyp bilsek, o da bolar. nähili bolar? Nähili? Ýagdaýymyzdan bihabermiň? Egnime geýeri eşigim ýok. Näsag janyma gedip ýör. Nemeň, ne çağalaň egninde eşigi bar. Biraz pul tüýşürmeň näme serwetmisin? Geple de. Meni ala dedýän ýok. Dogry aýdýaň. Bolýa. Kerim bilen özüm gurlaşaýaryn. Gaýdyp beýle hereket etmez. Öýe içindäki adamlara görä öý diýler. Maşgala agdalary, adamlat gymmatlyklaryny paýlaşyp bilişlerine görä bagtyar taýlar. Diýmek adam öýü bilen adam şekilde ýaşaýardy. Özüm içindäki adamlar bilen öý bolar. Öý biýkesi öý etmegi başarmaýan bolsa, maddi taýdanam, ruhy taýdanam öý dağanyk ýagdaýda bolar. Bedilmeýän kerebiýaly. Agdalar bir üçin ömür ýoňgusyna görlerler. Oglum, senden bir zat haýyş etjek. Aýt kaka, sen näme diýseň ederim. Ejeň diýen ne döwür oglum? O meň ejem däl. Inne sen ejeň şol oglum. 2 ýaşyňdan bäri saňa teretýän şol. Dogry. Bir nime gatyrak darýan bolmagy makmal ýöne size gowy bolsun diýe. Men ýagdaýym görýän oglum. Öýe çetinlik ýeňi seretmeli bolýaňyz. Aýdýanmy düşünýärmi? Hawa kaka. Ýöne sen keseliň öçürtip bilmezmiň? Inne gaty giç oglum. Där dermanlarym öte gymmat. Pulunap öýalmaga derek sen bejersek nähili bolar? Bolmaz. Ertir gün başymyza sokara bir öýmez bolmasa bolmaz ahir oglum. Ejeň aýdan net. O näme diýse etkin oglum. Bir gün ählimiz oňa mätäç bolarys. Men goç oglum. Gapgaç bejerýän. Hey, dün akşam akıllanansyň. Bunu işlersiň gerek. Göreli kim öýeken pul getirirkä. Men, ýok men getirerim. Men köp getirerim. Köp pul gazanyp hem öýeler, semen kakam mejerder. Oho, onça pul nirden aljak, ogurlajakmy? Bugün aýry işläli. Akşam ara duşup bile öýe gaýdyr. Bolýa, olen aýry işlermidi ejem aýtmalylar. Bolýa. Bolýa, işiň şowly bolsun.
Ağam alyanmı? Yok alamok. Ağam alyanmı? Yok yok. Sen? Yok. Ağam alay. Yok, eddi bilmen. Alın. Sağ olun ağam. Kakın mayıp kalır, şonu size kim teretmeli? Kakın cün etmersin Kerim. Oğurluk etmeye utanmak mı? Berber şu kapçığı. Men oğurluğu edemok. Oğurlanın gördü mü sen? Göz görtülü adamın kapçığını oğurlayan utançsız. Qadardan qapçık menki. Men bu oğlançığı tanayan. Olan dükkanımı eltmeli. Şeyle de mi? Hava. Anık bilýän mi? Hava. Feredin, bular ýalyny gorajak bolmagyň peýdasy ýok. Köçelerde bular ýalyň ýüzlerçe atyba. En atalary oğurluk etsin diýip köçe öýberýärler. Havarım var. Ýöne bir işten men havarlym. Arada hiç ýyl oğurluk beýleki ýok. Ýagşy, öýdiňiz bilen. Sag bolun. Sağ olun. Hani gidelim onunla? Geç bakalım. Geç hani. Otur şu yerde. Senin adın näme? Kerim. Hanayt Kerim, bu işi näme üçin etdiň? Biz gata garip. Kakam näsaw. Ejeligim öýe pul eltmesem gata harlanýa. Aslynda men ýumşak kagyz satýan, ýöne satyp bilmeýän. Şoň üçin oğurluk etmek ýüregiňe dugdyňmy? Men oğur däl. Beýle zat ilkinji gedek edýän. Biz gata garip ýaşaýas. Men kakam ejertmeli. Ýogsa bol maýyp düşer. Ejeligim hem Sen akıllı oğlançyk. Biri sen puluň oğurlasa razy bolarmyň? Şoň üçin bu çykalyga däl, başga çäre gözlemek gerek. Sen häzir meni gowy diňle. Bu ýerde maňa kömek etjek kömekçi gerek. Hem iş öwredörün. Köçelerde ýumşak kagy satmak ýa-da oğurluk etmek ýerine şu ýerde işläýäň nenen görýär? çynňmy? Wey howa çynym. Razymyň? Bolýa. Bolýa bolýan. Ejeligim ruhsat etmese. Oň bilen özüm gürleşerin. Gel seni bir öldürüp diýnaýyn. Eje beýtme, beýtme diýen. Gel diýen. Näme üçin onuň ýeki goý berýän? Agşama sen en tap ýörse näme etjek? Here sagat näçe boldy? Henibem gelenok. Men oňa gitme diýdim, duşmanlyk ýöne gelmedi. Beýtmeli hele görgül çağalary beýtme günä bolar. Bular yetim ahyry. Maňa azar berseler günä däme Halide daýda. Näçe ýylan bäri ejirlerini çekýän. Ýöne bulan edýän eseret, eňeklerini tüý çykypdyr. Şonda da bular men kömegime mätäç. Şu öý satyn alal diýän, pul ýygnaýan. Bular bolsa, hay sen bir gel bäri, gel diýän saňa. Beýtme gyýdym gulaga. Tutuş şu töwrekde saňa gow diýen ýok. Menden başga gapyňdan marýanam ýok. Bir gün maňa da bir zat bolsa sen näme etjek ha? Allah gorusun Halide daýda. Bäriň diňle. Men derdim ýeňillel, ýüreg agyrym bar. Ýeke ýaşaýan. Başyma bir iş düşde düşäýmel ýöne şonuna da ýagdaýyma şükür edýän. Düşünýän. Sen kim aňsat däl ýöne şonuna da pikir et. Sogap gazanarsyň, beýtme. Soğabın yüzüne köz deksin, biraz rahat yaşalın diyen, biraz qoğu iyi çelin diyen. Eğnime palto, ayağıma koğu şalasın meliye. Yöne bulun derdi tükönün ok. Sen nerede oldun? Oň hiç el etmişi ýok. Kulak atın. Men bir çörek dükkanım var. Uruhsat etseňiz Kerim'i kömekçi edip almakçy bolýan. Näçe pul berjek? İlki bilene halal pul vererin.
Nahar buğda dönni. Yürün öye girelim. Sowap durmasınlar. Gel oğlum tenem gel. Ýörüň Salih ağa. Sağ olun. Çörek dükkanım var diýdin mi? Çörek dükkanım var. Yuwaşadan ýöredip bert. Hawa, anyk işe geçeliň. Bu dükanda näme etmeli? Ilki bilen iş öwrenir. Halynım Kerim'in gözüne bagly. Öwrenýänçe işläýbermeli. Ne bileyin Kerim'den işgär çıkaysa. Kaka hoş geldin. Hoş gördük. Sizem hoş gelipsiňiz. Men Salih Demir, siz Kerim'in kakady bolsaňyz gerek. Awa. Kerim'i dükana alayın diye şägir dedip. Gatow bolup bilýär. Kär hünär öwrenir, ýol açylar. Adam ilki bilen näçe pul berjek diýip sorar. Alada galmaň, o barada gürleşer. Hakyny men. Göz gulak borun. Naharyny bu atyna bererin. Ähmet hakyny bu atyna berer duraryn. Ýagşy ýöne näçe pul berjek? Biziň sen ýaly ýejegimiz elimiziň aşagyna däl, öýdüýümizem ýok. Her ay öý haky gara gaýgymyz. Pul ýuwnal diýär. Gayrat etde biraz ümtim bol Lale. Sen men keypim açyrýan. Goý çağa gidip iş öwrensin. Köçede işlänene 100 pay gowdur. Näme beýle gyssanýan? Allah ýol berse, bu öýüm satyn alarsyň, arkaýynam ýaşarsyň. Biraz özüň dursa köşeş. Sağ bolun. Ruhsat berseňiz men gideýin. Eger makul görseňiz, Kerim ertir tagat 7-de dükanyna bolsun. Ähliňiziň giýjaňyz rahat bolsun. Men siz uğradayın Salih ağa. Bolur. Bu hakucu bolsun bolýarmy? Sağ ol Salih ağa. Onda giýja rahat bolsun. Al kaka. Ejeme palto alarsın. Men goç oglum. Hoş geldin. Hoş geldin Kerim. Diýmek işe başlaýarsa, Siz garşy bolmasaňyz Salih ağa. gurrun nähil Kerim. Esas saten halal bolun maňlaý dereng döküp kazanç etmek meýlim bolmaly. Allah rızkyny getirir. Täher bilen iýim gözläp pöwür gözünden çykan kuşam ýygyna boş dolanmaz. Salih ağa ilk bilen öňümden siz çykdyňyz. Öňünden çykany dälle çykarany teretmek gerek Kerim. Ondan ählimiz ejid yaradylan ahyry. Beýle inçe zatlara akylymyz çatmaz. Fazlaýjyň özi gör nähil gowy fazlaýa. Biz şonu görmeli. Amca. Ýaşuly, ýagşymy ýagdaýlaň? Keşke oňa kömek edip bilýän bolsam. Ýöni öýdüm bir oňarýan diýsene. Amca. Ýaşuly, han tur. Beýdip ýatsaň bu sowukda doňarsyň. Tur. Hadi amca. Hani ýaşul gayrat et. Han tur. En azından Iň bolmany şu gece bir ýyljak düşekde bir ýat. Taňyr ýalkazyň oglum. Han ýör ýaşul meň bilen. Ýör. Gör oğlum bu işe giren nähil gowully. Gowula bolýan näme ondan pul bolýarmy? Yumşak kağız satsa seret. Men saňa hasaplap bereýin. O ýerde häzirkiden 3 etse köp pul gazanardy. Doğrula bolin Lale. Çağa haçana çen yumşak kağı satsın ýörsün. On tamam gatı görme bolin. O meň üçine asla halal pul lälýäli. Akşama çen adamlar Allah oynap yalançylyk öwrenýär çağalar. Hoş geldin Halide daýda. Salam eje. Hoş gördük balam. Näme ýüzüň gülýär? Bugun gaty köp sattym seret. Be, näde beýle boldy? Dünküden 3 etse känlebi? Ýöne her ýer
yalňyş işe değmegin mala. Yok lo, täze bir tär tapdym. Maýyp bolan bolýan. Gulak as, gaty aýyp bolar çetin. Bu saňa asla gelşenok. Näme üçin daýda? Yalanmy ne kaqat maýyp ahry? Sen barýan ýoluň hiç ýyl gowa meňden ok däl. Saňa gurulmagan tat halida daýda. Garnyň dok, arkaň bek. Bu gurrun nerden çykdy läle? Düýün aýallar gurrun eden neşitdim. Äriňden galyn owaňdaky ýeriň tatýamyşyň. Onsoň Onsoň arkaýyn ýaşardyň da. Teň başyňda maýyp är bolan bolsa, iki tanem oklan ýugçak bolup duran jüýjaň bolsa näme derdiň? men saňa hiç zat diýjek däl läle. Ýöne gow ýollaryny giden ok sen. Ýene bir gün bu çağalar ogry bolup ýetişer. Onsoň başga näme diýjek? Yok hiç zat. Sen ödün görüň ok. Men käbir aýtmak. Soňky gün bulary polisiýanyň işiginden ýygnamaly bolarsyň. Hiç adam bolmaz. Ödün oýlanyp gör. Senem gowurýan Mämedem, eger sözlerime düşüneýin niýsen, gapym sen üçin hemişe açykdyr. Dur, aýak çek halida daýda. Menne teň uýuň açary ba. Menne galmasyn. Ýene bir gün teň näme diýjeň belli däl. Bu heleyi gaty köp bilýär. Enne teň garnyňa maşdyr. Sizden bizar boldum, bizar. Sizden görýän peýdam näme? Kerim, 50 tane çörek taýýarla. Bir müşteri gelip alyp gider. Bolýa halipa. Men bir ýere baryp geljek. Käne bilenmen. Kiçirek bir işim bar. Pulny alyp çekmede goýaýyn. Bolýa halipa. Arman, Saliha o ýokmy? Yok. Men sargyd edipdim 50 tane çörek taýýarlanmaly. Men taýýarlap goýdum agam, häzir getireýin. Şu ýerde goýay. Ýöne berde köne çöreğim bar ekene, biraz könelşipdir. Ay borla içine garyp goýubersen ay. Goşlar gider de. Çağalar öýüne tapşyrjaklaý bulary. Sahawatçy birinden allym pullaryny. Beýsek bolmaz. Näme üçin? Çağalara bularyň könediňini aýtjakmy? Saňa näme? Öz almajaklaryň näme üçin beýleklere satýan? Garsak ýal boýuňa boly näme üçin meň isme burun tokýan? Çağa da bolsa ol gaty dogry diýär. Ol hiç malajak bolan ok, satjak gel. Çöreğin geçmän galar men ka aýtmak. Men giderde başga bir ýerden alaýar. Näme boljak bolan hiç bolmasyn. Häzir bolsa git. Hiç kim ağlamar näme wagtyň gelýär. Kerim gir içeri. Ey Hudaý. Berekella Kerim. Ýöne men sebäpli bularda aýlanar da Salihaga. Mundan soň bular hiç kim almaz. Geçmän alat ýok. Sen alat etme. Han taýýarlan çykaly. Çörekler amal. Çağalar han gelin makali. Salihaga näme edýän? Mutuny dagatjakmy Salihaga? Eyhe näme? Tere şeýtdik gazanjyň ählidi bize galy. Satyn bolsakdyňa giýdejegimiz bize galardy. Al, alyň dedem. Alyň. Gel, alyň. Senem al. Senem al. Nerede? Hocamız näme üçin eglendik? Aljagy bir palto bolyn henidem gelen ok. Buyur amca. Gel ýaşuly, geliver. Gel amca. Geliver ýaşuly. Bu kim? Bu ýaşulyny telýakda gördüm. Soğukdan ýaňa gaty çäpdir. Bu gece bärde bolsun. Bir kagna harysyň. Biz özümüz zordan oňorýas. Sen bu adamy öýe getirýän. Beýle tarhan dökerlik nerden çykdy? Biziň özümüz adam ýataje. Ýöne bize el atýan ýok. Sogap bolar läle. Näme üçin beýdiýän? Ilki öýüňe çörek getirdi, onsoň sogap hakda pikir et Mehmet. Toba toba. Buğdoýny anyň bolmasa. Buğdoý södüň ýokmudy gyýdym. Garyba sekel ýylgyryp baksaňam sadakydyr. Men gidýän. Şol adam öýden gidýän çaqaýdyk gelmen.
Gel. Baryan. Lale, näme oldu gyzym? Halida daýda menini çydap bilemok. Şolardan bizar boldum. Dün seňem göwnüňe degdim. Men nähil uny ýaşaýan sen bileňok. Gir gyzym, içerde gürleşeli. Geç şöyle. Geç, berde otur. Sen ýalňyş ýaňyydym. Garyp ýaşaýan nip zeýrenýän göne, beýle dowam etse has ul garyplygy çurarsyň. O nähili? Ählimiz wagtal kynwyna düşýär. Ýöne esas zat kynwyna galan mahalyň ýalňyşmazlykdyr. Bolýa, men saňa da düşünýän. Äriň ýene bir näçe ýyldan hereketden galjak. Özüňden bolmadyk kysan çaga seredýän, kyn bilýän. Ýöne günüm kynlyp ýalňyş iş etme. Soň oň ahyr has kyn bolar. Başga alajym ýok. Hemişe çäre tapylýandyr. Sen kalbyň arasy saklasaň bolýar gyzym. Allah mätäçe kömek edýändir. Sen biraz özüň dürse, menem bir ýol tapjak bolayyn. O nähili ýol Halida daýda? Basym görür. Bak. Nime? Dünkü sözlemi gaty görmäweriň. Ýöne onanaýyn, başga çärem ýok. Ýene şo bir sözler aýdýan. Çäre Allahdandyr. Allah çäresiz hiç bir derdi yaradan näler gyzym. Sen ilki öd etmeli işin et, galany aňsat. Soň men çerekler goşma diýimde ol adam üstüme gyýurdy. Haşa wagtym Saliha geldi. Harydyň arasalygy, pakyrlaň mätäşliň hakyny gözden halmazlyk bilen bolar. Eliň açdygynça harydyň päklenir. Salihaga da şadatlar aýtdy. Sen nerden bilýän, sen bizden emä garyp. Bu sakkaly degirmeni agyrtmadym oglum. Biziň hem gören, başymyzdan geçiren zatlarymyz bardyr ahyry. Bir seretseň mal mülküň bardyr, bir seretseň hem ol elinden uçup gidendir. Häzir kim maly ýetse ha? O näme diýdiň? Puluň var, mülküň oglanşagyň var. Bir bolmasy iş bolar. Bular bolýan iş ahyry. Tutuş maşgalaň ýeňden gidendir, ýa-da ýer titreme bolandyr, öýüň kärhanaň ýeriň teýine gidendir. Hani ýuwun semre diýmendirmi? Maliýeti, mülkiýeti, hani onuň ilkiýeti. Bular läle deste bolmaýarmy? Käte şeýle bir gaňyr bolyn, boşuna hayran alýan. Aslynda gowy adam. Öz perdentler dälim bolsa, çağalarym gözden salmady. Olar ulaltdy. Näde biraz ýetjegim bilemok. Ýöne soň döwürde menim biraz näse golamsoň, näme etjegim bilemok. Sabr etmek gerek. Allah bil baglamaly. Gaýretmeň, ertir ir bilen giderin. Paltoňy düşünem sag bolun, ona moýup giderin. Bolmaz, palto siziňki bolsun. Men ejime täzetini alyp bererim. Sen kakam bejerjekdiň ha. Bejerderin. Sen hiç adam edip bilmersiň. Dükanyny işleýän diýen bolup özüň baý bolandyr näýdiňmi? Saliha bilen gürleşerin. Senin dükanyny işlersiň. Puly unama kasaň sat bolar. Gerek däl. Puly nähiliňe jagym özüm owulýan. Pul kazanmak için magnayı derin dökmeli. Ortada yönü duran bir zady alan wagtyň oňa kazanmak diýilme ýa. Ählet nimen günäkär. Şu näme talyk bolmadyk bolsa. Öýüme 5 manat pul getirýän bolsam, Götürersin kaka. Boyawçy bolup işleýän ha. basym onu edip bilmen. Allah bir çykalgy wer köder. Sen gaýgy etme. Yer almazy bar. Yer almazy. Kerim, Daýy. Gaty ýer çykypsyň, näme üçin ýer çykdyň?
Gitmek üçin maňa ýollar şolarmy? Bu ýerlere gaty beletçiligim ýok. Bolýa daýy. Diýmek işe täze başlapdyň da. Hawa, Saliha kömek etdi. Salih gowy adam bolsa gerek. Hawa, gaty gowy adam. Meňem şolar ýaly adam bolasym gelýär. Her kim öz gowy görýän adamsyna meňdäki gelýär Kerimjan. Aman Allah. Ey Hudaý. Ey Allah'ım. Yok. Pulumu oğurlaptırlar. Yok. Ehli pulum gitti. Pulumu alıptırlar. Bütün pulumu alıptırlar. Hani köşeş seni, köşeş. Köşeş ýerine gireli, köşeş. Vah dermanım. Bolýa, köşeş. Özüňi dürse, Dermanım getir. özüňi dürse polisiýany çagyrar. Köşeşiň daýdy, köşeşiň. Inni men näme derin? Ärim pahirden galan pulli. Öýüňe kim girip çykdy Halide daýdy? Başga kişi hi açar bermedin. Läle nerede kägil Läle? Kıyamet kopsa da Läle görünjek däl. Halide daýdy. Gynanma, bolýa, köşeş. Köşeş. Yeter ýygyna. Ola çaltyra alga. Teyzeciğim. Daýdajan. Pulun başga ýerde goýanyň ýalyny ölçmeýän olaýmasyn? Yok oğlum bu mümkün değil. Elime pul düştü şu yerde koygan. Çekmede koyganım anık bilýän. Anık bilýän. Ýagşy. Haçan oglanan röýtýäňiz? Bilmedim de. Dek düğün çekmeye talıptım. Ovadak ekin yerimi satıptım. Alan pulum gelşi ýaly şu yerde koydum oğlum. Giýiji ogur gelenlerde sizem duýan näersiňiz diýjek bolýan. Başga hiç sadalmandyr. Hiç sadalmandyr şeýle dämi? Ola şeýlele bolýyn. Be, nähil beýle bolýaby? Ýaşy daýdajan. Öýe düýünden näre kim gelip gidenini aýdyp biljekmiňiz? Be kimler geldi ke canım. Goňşum Läle geldi. Soňam arada bir söwdegäriň şägirdem haýyş eden zadymy gapyň agdyna goýup gitdi. Ýöne olardan açak edemok men. Düşünýän. Men goňşularyň bilen gürleşip göreýin. Netije bolar öýdemek ýöne alan barmak ýyllarymyz bilen elimizdäki delillerden geçdirip göreriz. Ütkeşlik bolsa habar ederiz. Daýyjan bolýarmy? Öýden gaty gynama. Yok.
Özüme gynanamak. Başga birine deruri olansaň berjekdim şu pullary. Şoňa gynanýan oglum. Şoňa gynanýan. Buyurun. Baş üstüne. Tizläli hanymmy? Hawa men. Sağa man oturmasaňyz. Goňşy Halide hanymyň öýünden epetli pul oglanyp dur. Şeýlemi? Habarym ýok ondan. Hiç kim maňa hissat aýdan ok. Halide daýdan özi ýagşymy ka? Men gidip görüp gelin. Öňüne girip çykanlaryň arasynda sizem bar ekeniňiz, ýagny siziň meňiňiz barlamaly boljak. Halide hanymyň pulunun men öýümde näme işi bar? Ýa-da menden şüphet ýaňyzmy? Bağışlan ýöne borjumyz bolantaň şeýtmen bolýar. Bu bolsa sülçüden alynan barlyk ruhsady garşy bolup durmaň. Bolýa. Eslän ýeriňizi görüň. Men hiç kimden gizlin adym ýok. Gördünüz mü? Gördüňizmi? Hiç zat ýok. Adama töhmet atmak aňsat. Gara ýöň käber goýýdy galsyn. Ýok, hiç sat ýokmy? Ýok. Bir iş kapmy? Hawa. Bu näme? Kaçtık. Tut ýaşuly. Durun. Beýtmäň. Ýalňyşýaňyz. Bu puldan men habarym ýok. Biri bize tuzak kurupdyr. Onu bölümde aydarsan. Daydacan. Puluňam tapdyk, ogruýunam. Gödüň aýdyň. Pulu men alamok. Halide daýdy anan. Taňa inanýadym läle. Hani bol mün. Häzirlikçe pulu barlamaly boljak. Barlygydan soň size goşurar. Ece. Oğlum men hiç zat edemok. Oğlum men günahım ýok. Anan maňa. Men hiç zat edemok. Halide daýda ejeme näme boldy? Näme üçin akdylar ejemi? Sağ olun. Döwletiniz artsyn. Amca. Da ýalbarýan. Maňa rehmiň bersin. 3 günläp hissat ýemok men nälaç. Indikile etmen söz berýän. Muny polisiýada aýdardyň, düşöňe. Da ýalbarýan. Hani ýöre. Gaty aç men gaýrat edin. Lale. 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 Neredesin?
Var mısınız ho? Adam yok mu? Allah. Ey Hudaý, bular nire etdiler ka? Alo. Alo, hawa. Aýdy beriň. Hawa men çetiniň kakasy. Näme? Hastanada mı? Bolýa häzir barýan. Başlyk puly meni uğurlamok. O yer dediğinden bilemokdum. Pul oğurlananyňy sizden başga giren ýok. Üstesine pulum öňüňizdäki eşik kapdan çykypdyr. Hawa ýöne men alamok. Men uğur dälýär. Näme üçin onanyňyz ok? Beýderek adara galmaň. Anyk deliller bar. Bu ýagdaýdan sizi halat edip biljek ýeki adam olum Halide hanym. Oň ardasyny izin almagy hemem sizin almanyňyzy şaýat bolmagy esasyny siz boşadyp biler. Bular bolmasa gadet edilen çaňy şu ýerde galmaly bolursyňyz. Bir alacı ne oğlum? Bir alaç tapıp halat et meni. Oğlum, çetin. Çok şükür. Hudaýa şükür. Diýir galypsaň. Çöreği tineken kakatymı siz? Hawa, oğluma näme bolupdyr? Bizem bilemdok ýaşuly. Ulug helakçylygyny uçuran bolsa gerek. Oğluňyzy hassahanaň öňünden tapdyk. Üstüne de şopalto ýapylan eken. Hani senem gezmet? Bizem biraz oturaly. Gezmet diýen kermi sen? Terede sudan çıkan balık geldi terede işini. Heme etmiş edip bärik düşýärler. Soňam etmiş öldür etmedik geldi men nire düşdüm dip ank bolan bolýarlar. Korkma keýigim, iýmer seni. Bizem ödüň ýaladym. İlkinji giýjeň äm tämli geçer. Ertire çyksaň senim horoda dönersiň. Başka işiniz yok mu? Günne koyun onu. Bolýarlagy, zat diýmedigimiz. Ýagşymyň dogan. Näme boldy? Bu ýerlere nädip düşdüň? Goňşymyň puly oğurlanypdyr. Menden görýärler. Ýöne men alamok. Näme etjegimi bilemok. Sen almadyk bolsaň belli bolar. Gynanma çykarsyň. Sen näme üçin otyrsyň? Vay bo, haýsy birini aýdyn. Ogurluk, juwu keserlik, kezzapçylyk. Çyndanam şu zatlar etdiňmi? Ýogsam näme? Şu näçinçi gezek bärik düşüşüm kim bilýär? Ýöne näme üçin etdiň? Taşyňdan abeýle atamamyňdan. Adamyň nähilligini bilip bolýarmy? Menem maşgalaly bolmak isleýärdim. Boljakdymam. Ýöne näçek? Okuwçy kam ejem aradan çykdy. Iýdi ýarasyn. Sağ olun. Soňam kakam bir aýal aldy. Öýejem gaty bolgusa bir-iki aýaly. Meni okutmady. Köçäýi berdi. Näme etseň et pul gadan diýdi. Kakamam aradan çykan soň eklenç üstüme galdy.
Men başda bir işe girip işläň başladym. Ýöne öýejem has köp pul talap etýärdi. Her gün meni ýençýärdi. Gaýgyranokdy. Ýygy häzir ennamdan aýrylanok. Ahyrynda çydaman degnamy degen soň öýden gaçdym. Soňam ölmän gün görmek üçin ogurlygy başardym. Soňam kim-kimden öwrenişdim. Bar bolany. Ogurladym, jüw keserlik etdim. Ejeligim bu dünýäde rahat ýaşandyr. Ýöne o dünýäde bolyn, meňelim oň ýakasy bolar. Hey, aýdypdyrlar ha. Kasas kıyamata galmaz diýip. Geç ýaşa Halide daýda. Gelin ýakşy. Giç ýagşy. Gelin ýakşy. Biraz gürleşäýdik diýär, wagtyňyz barmy? Girin oğlum, girin. Şöyle. Bärik geçeýin. Sag bolum. Polisiýadan gelýär şu wagt. Läle hanım jany pul özüniň almanlygyny aýdýar. Läle men ynanma kassetdi. Gep pulla del. Onsuzam göwlümden çykarpdym ony. Ýöne men oňa öýüm açdym, köňlüm açdym. Şu töwerekde hiç kim oň bilen çağalara daraýşy sebäpli gürleşmeýäkäde men Läle ynandym. Her bir adamyň içinde ýagşylygyň ýatanlygyna ynanýanlygym üçin beýlekleri ýaly oňa ýeňtäme gürmedim. O näme etdi? Men ýagşy niýetimi, ynanmy ýele sowurdy. Bary biderek boldy. Beýdiýmem. Siz Allahyň razyçylygy üçin ýagşy iş etdiňiz. Oň gaýtargysyna adamlardan garaşmak bolmaz. Eden ýagşylyklaryňyz zaýa bolmaýşy ýaly ýene etmeli ýagşy işleriňizden bolsa gerek. Şeýle dämi? Ondan göwnüm geçdi. Men Läle üçin başga edibiljek ýagşylygym ýok. Gaýp etme Kerim. Läle hanım biýüne bolsa elbetde boşadylar. Sağ ol Salih ağa. Ähli golluğun üçin. Gecäňiz rahat bolsun. Gece rahat boldun. Kapymyz açykla. Kaka. Kakam bu wagtda seni gelmeli. Bir zat boldymy ka? Hani içeriğini bir göreli belki hukla kalanır. Kaka. Nire gitdi ka? Öýde hiç kim yok. Kakam işte bolsa onunla çetin nirede ka? Alo? Kaka? Näme? Çetin ulug helakçylygy? Ýagdaýyny çık ýagşymy? Gözüni açdymy? Bolýa. Haýsy hastahanada diýdiň? Bolýa. Salih ağa da ýanymda. Oňaýdar, bolýa. Bolýa barar. Ağam helakçylyg uçurapdyr, hastahana düşüpdir. Salih ağa men o ýere gidermiň? Yoksam näme? Ýör, tizrak gideli. Ýagdaýyň gowum oglum. Ýagşy, kaka, ýöne azajyk golum agyrýar. Dogunuňam ýetip gelýär. Ana, olaram geldi. Dogunjugum, ýagşymyň? Ýagşy. Emgek bolup sowulsun. Sağ ol. Ejeň nirede Kerim? Näçe jaňa semem telefon alanok. Neme? Bilemok. O näme diýdiň? Sen baraňda öýde ýokmudy? Ýokdy. Oglum, gaýdanda Halide daýdalara baryp, onu mal gaýdy bermeli keninde. Onu polisiýa gitdiler kaka. Näme? Polisiýa gitdilermi? Näme üçin? Halide daýdan pul ogurlanypdyr. Öýnede ejenden başga hiç kim barmandyr.
Pulam tapıpdırlar. Bu näme bollugy? Aklyma sığanak oğurluk edipmi? Yok, etmendir. Alamok diye. Oğlum, dur. Sen gynanma. Bir çare tapart. Ulugat yaraňa agram düşer. Men günahkar. Hemmesini men etdim. Men günäm diýmäň näme oğlum? Ýagdaýyň oňapmy? Gyzygynyň alýan ýa Allah. Men günahkar. O pullary men oğurladım. Gaty ökünýän. Men Kerim ýaly işläsim gelmedi. Aňsat ýolan pul edinmek isledim. Baý bolasym geldi. Şoň üçin pul oğurladım. Men derrew polisiýa gitmeli. Sen çetiniň ýanyndan aýrylma. Menim bärde, ýeriňden arkaýlmal. Sag bol Salih. Taňyr ýalkasyn. Bu kadar Adamdan birden beýle göwnüňiz geçmedin. Adamlardan umydyň özmek näme dogurdur? Ýagşylyk etmeň ýoly ýeketäk däldir. Salamu aleykum. Mehmet sizden sonra mollaydılar. Men şonu gözleýärdim. O maňa ul ýaşylyk etdi. Aýalyny polisiýa gidipdir diýerler. Sebäbini bilýän edälsiňiz. Men ýalňyşym. Çuda bilemok. Çudamok. Men ýalňyş iş etdim. Köşeşiň özüňizi gynamaň. Talih dogry aýtdy. Ýagşylyk etmeň ýoly ýeketäk däldir. Hata goýberdim. Men onu häzir düzederim. Ýagşylyk üçin ýalňyşlyk ýokdur Halida hanym. Ey Allah'can, Ferhat bu düşüp ýören günümi. Inni öýümem. İlimim şu ýeri boldy. Ey Hudaý. Ey Hudaýjan, men näme ýalňyşlyk etdim? Nesip bolsa Allah'can meni bağışlar. Lale Refik, ýyňyzdan geldiler. Çağalara ýoğuzdaran üçin men gaty ökünýän Mehmet. Men näme etdim? Ferhat nädip beýle ýüreksiz adama öwrüldüm. Lale. Maňa gulak as. Çağalara okumak gerek. İkisiniň hem hökman okularyny tamamlamak gerek. Lale köşeş biraz. Pulu çetin oğurlapdyr. Günäsini boyun aldy. Yok. Günahkar o del. Men Allah'nın özüme çilenine kanagat etmedim. Kanagat edip oturmalı halıma nefsime oturdum. Çağalara gün görkezmedim. Olar menden mähir ederek erwetlik gördüler. Olar şona möwrendiler. Çetiniň günäsi ýok. Ogurlanan bolsa oň sebäpkär men. Jedasyny men çekerim. Şu haty wesiýet hökmüne kabul edin.
Bardak boldymy? Yüreğim. Dermanım. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bağışlaýaryň düýün agşam başagay bolamdan bir kilo açyk gaýdy ýartdyryn. Sizem hastahanada bolupsyňyz. Veleli oklum. Çetin alat etmeň. Kerim oň ýanyna. Menem bir wagtdan barjak. Derdim barha beterleşe. Indi kowuşam renkläp bilemok. Men gideýin. Ömrümiň ahyryna ýakynlaşýanmy, maşgalamyň gaýdyp, başyny jem bolup bilmejek derejede dağany duýan. Ellen ayaktan bütünlüğü galaýmakam baralazan etmek gerek. Bolmanna ahir gedek Halide hanym bilen hoşlaşyp bir gaýdaýyn diýän. Halide hanymyň ýanyna barýadym öli. Halide hanym amanatyny tapşyrdy, iman aýlygyny bersin. Kaka, indi näme derlerkä? Ejem tüsewhana salarlarmyka? Gör öli. Qar näme karar ederkä? Ýöne oň günäsi ýok ahry. Hudaýdan dile oglum, Hudaýdan dile. Belki Allah janyň özi merhamet edäýärdi de. Ertelgedinden nätiňizdi de? Azygan tygyt. Han duruň. Men size häzir ýer ýalda alyp keleýin. Özüm alarym kakajan. Menno oňuň pullar bar oglum. Bu näme-ka? Men kömek edeýin. Uzak oýlanandan soň ahir şu netije geldim. Halide hanım ýapdyr. Ýöne berdi näme diýjek bolýaka? Elki bilen goňşym Läle bilen bagly şikayatymy ýerine alýanlygymy ma'lum etmek isleýän. Maňa goşurulmaly puluň Oglum ýaly görýän Mehmet Refiň taglygyny dikeltmek üçin ulanylmagyny, galanyň bolsa öz agtyklarym ýaly görýän Çetin bilen Kerimiň okuw töle hökmüne garaşlanmagyny isleýän. Bu meňiň gözetimdir. Karar. Merhum Halide Pınaryň ýazyp ma'lum edişýäli, aýyplanýan Läle Refiň günäsiniň geçilmegini, merhumyň mirasynyň bolsa oň belleşi ýaly ulanylmagy üçin Refiň maşgalatyna berilmegini karar edýär. Ejejan, men ejem. Bağışlaň meni. Size şu wagtaçen eje bolup bilmedim. Ýönümden beýlek siziň üçin elimden geleni ederim. Maşgala ahyry bagtyna gowuşdy. bir maşgalan gowlugynyň nirelere baryp ýetýäni bilýärmi? Onu sizden eşitmek isteyen Halipa. Halyk maşgaladan emele gelýändir Salih. Maşgala gow bolsa halkam gowdur. Maşgalalar gow bolmasa halkam gow bolmaz. Halkın gowulugyny isleýänleň bir iş üçin ýola çykanlaň paýyna näme düşýär? Halkın gowlaşmagyny isleýänler oň üçin ahlasyny gaýgyrmaýanlygyny aýdýanlar. Ähli zatdan odol maşgalalaryň durmuşynyň gowlugy uruny tagalla etmelidirler Salih.